Mekdep uçurymlary. Mundan soňky ädimlerde siz nämeleri bilmeli? Bilesiňiz gelýärmi? Onu Turkmenportal bilen galyň. Mekteplerde soňky jaňlar kakylly. Müňlerçe uçurymlar üçin şol gün diňe bir okuw ýyly tamamlanman, eýsem çynlykka kararlar, jogapkärçilik, öz ýoluny gözlemek we uly arzuwlar şol gün başlanar. Mektep ýyllary sapaklar, synaglar we günnelikler bilen birlikde izde galýa. Öňde bolsa ýokary okuw, iş, öz başdaklyk we köp soraglar bar. Häzirki wagtda dünýä çalt üýtgeýe, diňe diplom özüňi ynamly duýmak üçin ýeterlikli däl. Uýgunlaşmak, çalt öwrenmek we täze şertlere laýyk hereket etmek öňküsünden has möhüm. Durmuşyň täze sahypasyna siz şulardan habarly bolsaňyz, hiç kösenmezligiňiz hem ahmal. Maalesef wagtlylygy, girdejini dolandyrmak, tygyşytlamak, gereksiz çykdaýjylardan gaça durmak we geljege meýilnama düzmek häzirki döwrüň iň zerur ukyplarynyň biridir. Eger bu ukyp sizde bar bolsa, onu hasam kämilleşdiriň. İş tapmak we ýyly giderli ösüş, söhbetdeşlikde özüň görkezmek, täze başarnyklary ele almak we uzakdan iş mümkinçiliklerini peýdalanmak häzirki bazarda möhüm orny eýeleýär. Bu da ýokdan bar etmek diýen ýaly bir zatdyr. Aragatnaşyk ukyby, pikirini açyk beýan etmek, başgalary diňlemek, düşünşmezlikleri paraha çözmek we hormat bilen gürleşmek durmuşda üstünlük üçin esasy şertleriň biridir. Adamlar bilen gowy aragatnaşykda boluň. Sanly sowatlylyk, internet howpsuzlygy, maglumatlaryň dogrulygyny barlamak, sanly gurşawda özüň goramak häzirki döwürde hökmanydyr. Şeýseňiz, goraňyzy özüňiz üpçün edersiňiz. Ingliz dili, halkara bilim, tehnologiýa we iş mümkinçiliklerine ýol açan esas gurallaryň biridir. Dil dostluk köprüsüdir. İçki durnuklylyk, stres bilen görüşmek, kynçylyklary kabul etmek we ruh saglygy goramak adamyň üstünlükli bolmagyny uly rol oýnaýar. Öz erkinligini özüň gazan. Muň üçin kimdir birine mätäşligiň ýok. Diýiljek bolýan zat, geljekki ädimleriňizi öwrenmek arkaly dowam ettiriň. 21-nji asyryň iň möhüm başarnygy öz başdak öwrenmekdir.